بسم الله الرحمن الرحيم. Ramazan ayda İbrahim Halilullah qadim peygamber. Şoňa Allah Taala bir neçe suhuf iýeripdir. Ramazan aýynyň içinde Hudaý Taala Musa peygambere Tewrat iýeripdir. Ramazan aýynyň içinde İsa peygambere İncil iýeripdir. Ramazan ayının içinde Allah Teala Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'i veripdir. Ramazan ayının içinde Kadir Gece var. Ramazan ayının içinde taravih namaz var. Ramazan ayının içinde helalliklerde tamam Müslümanlı uyanmak var. Helallik kaçan barıp danatmaka. Giyeceğin yarınla uyanıp Hudaýy çağırıp helallik etmen ara tutacak demek var. Ramazan ayına günnüydünne hassa bu ullerde tomzun ullerine tamam alim cihan Müslümanlar günnüydünü arada tutmak ba. Anın için Peygamberimiz aydıptır. Ramazan ayın deslaqı 10 günü rahmattır, duruşuna berekettir. Ortası mağfirattır, günah geçilmektir. Ve ahirkisi Allah Taala'nın qaharından, gazabından ki Allah Taala'nın odi ve cehennemi olsun, şondan azat bolmakdır deyipdir. Görün Müslüman doğullar, Ramazan ayın içinde üsüzünü bolan zatları, uluqan kudret kelamlan inmegi, Kadir Gece, Birce Gece 80 yaştan, 80 yıldan kan erzişi olan Birce Gece de mın içinde, taravih daşın içinde, hatım daşın içinde, günnüyd arada daşın içinde, helallik turmak daşın içinde, duruşuna bir bereketlay. Şondan çüreyim, yine Peygamberimiz aydıptır. Her vaqt Ramazan ayın deslaqı gecesi gelenne, Ramazan ayın deslaqı gecesi gelenne, uluqan zorlu cinleri, şeytanları gınzırlap dağılıp koyuluyor. Cehennemin hemme qaflarını qulp vuruluyor. Ve hemme cennetin beheştin qaflarını açıp koyuluyor. Ve Ramazan ayın gecelerinde her gecesinde qıygırılıyor Allah Teala taraftan. Ya bagiyel hayri aqbil, ya bagiyel şerri aqsir. Ey qovini isteyen, ey rahmet isteyen, ey Allah Teala'nın radiyçılığını isteyen, ey iki dünyada gönenmek isteyen, ey hoşbahti isteyen, fırsatdır şumahal ellen verme deyip günahşım qıygırılıyor deyiptir. Ve telekelip isteyen, günahın içinde, Allah Teala'nın qaharının içinde gezip veren adam onu qıygırılıyor. Hey Allah Teala'nın buyruğundan taşa düşüp veren, fırsatdır şumahal fırsatdır şumahal evrilmeye deyip günahşım Allah Teala taraftan bir sesle iyinip deyiptir. Ey mümin, Müslüman doğallar, ey mümin, ey yaştaş doğaslar, ey cavan doğaslar, yaxşıca kulağınız gerin. Peygambercan odal minberi yokmuş, bir bağın şakasının üstüne çıkıp ya bağı yaplanıp da hutba, vağd, nasihat veriyenmiş. Ohan minber becerlip, minberin üstüne çıkanla yanında da adam yok. Peygambercan amin, amin, amin deyiptir. Amin dediği Hudaýaşyň duasını kabul etdiği. 3 yerdek amin dedi. Birini aytjak başga ulamalardan eşdiýänsiňiz. Wagtlar sahabalar aýdypdyrlar, ya Resulallah, yanında adam yok. Bir dua edilen aktin amin diýdiňa, amin diýdi, Hudaýaşy duany kabul etdiği. Onna Peygamberimiz aýdypdyr, aýtýanyňyz dogry. Ýöne Jibril ferişte geldi we dua etdi. Ey Hudaýa bir dua näme? Duaşy Jibril ferişte, tamam peygamberlere vahiy getiren ferişte, tamam peygamberlere Allah Teala'nın buyruğunu getiren ferişte dua edipdir. Hudaýa Hudawanda. Her kim Müslüman olup Ramazan ayının üstüne gelip, Ramazan ayının içinde olup, Ramazan ayda sağaman tamam olsa, yine de Hudaý Teala'nın mağfiretinin içine düşmedi. Mın içinde Kadir Gece va, arada va, telallik va, tarova va, cemaat va, ağdaçarlık va,
üsüsünü bereket, üsüsünü rahmet, üsüsünü Hudaý Taala tarapdan dökülüweti. Yine de şol adamın günahı geçilmese, şol adamı Hudaý Taala zelil, har, betbaht olmayan etsinip Cibril ferişte şol adama beddua etdi. Men dudum diptir. Cibril ferişte bana aytdı, ey Resulullah amin dedi, men amin dedim. Ey dostlar, ey civan dostlar, ey dinduş dostlar, Allah şahit oyun keptel. Sahih hadis Peygamberimde bolup geçen gördüm. Ramazan ay üstünden geçipdi. Şimahal Şaban ay inni öwden Ramazan ay geliyor. Ramazan ay geçipdir. Bula adamın häzir de günahı geçilmeýändir. Yani heýwere rahmatdan daşa adam bolmaly bolýar. Heýwere bir sogapdyr, dogadyr, bir Hudaýyň razyçylygdar diýip bäzin özýän adam däl bolmaly bolýar. Şu bol bereketiň içinde de günahı geçilmeýän galata yan geçti ki awwelin geceden cehennemin gaflary kulp bolup behiştin gaflary açylýan aylarda da gecelerde de yeni günahı geçilmese ol adamı Hudaý betbaht etsinip dua etdi. Min Rasulullah min rahmetul lil alamin şuna amin dedim. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ve ma taqarraba ileyye abdi bi şeyin ahabba ileyye mimma iftaraltu aleyh. Hadisun sahih. Peygambercan aydypdyr. Allah Taala aýtdy: "Ey bennem, maňa ýaqyn boljak bolsaň, men razyçylygyny tapjak bolsaň, men farz eden zadymy awwal gaýym bolýardyr." Recep ay, Şaban ay ulamaly eýýändirler. Heýwere sogab kendir, hak görürüm. Bir adam 1000 ýyllap Recep aýyň şodurşuny tutsa, 1000 ýyllap Şaban aýyň şodurşuny tutsa, Ramazan aýyň bir jowny diýen nädir sogaby. Arkaýyn. Hudaý Taala Ramazan ay farz edipdir, bütün ayın şodursun. 5 wagt namaz ýanyp, her jere nefil namaz kan okuýsaňda 5 wagt namazyň Allahu ekber diýen nädir. Arkaýyn bolan. Zekat ýanyp, farz zekat wajibat, üçür zekat. Her näjire milyon milyard bir adam sadaka berdin. Her sadakalar 1 riyal zekatyň sogabyny ýetýän nädir. Allah Taalaň farz eden zatdyr. Ramazan ay arada 5 wagt namaz, malyň zekaty güýjüň etse hac etmek, şula farz awwelşilere gaýym durmaly diýipdir Hudaý Taala. Ve qala sallallahu aleyhi ve sellem lep aýdyp barýan görüňlem gudret kelam ýa-da Peygamberjanyň aýdan sözleri. Bireme çalatymrak gider wagtda. Bir adam Peygamberimiň aýdan sözleri. Ramazan aydan bir jewünni agdyna açsa, meriz bolmany, urfat bolmany, ijazat bolmany, bir keyfini agdyna açsa, bir jewün Ramazan ay geçýärde. İnne şol adam lem yaqdi anhu siyamud dehri kulli ve insana. Şol adam ebedil müňlerçe ýyllap ömür sürüp arada tutsa da şo biriniň sogabyna ýetip bilmeýär. Lep Peygamberimiň aýdan sözü. Qazasy bolar diýipdir bir günüň. Ýöne şo günüň sogabyna ýetip bilmez diýipdir. Ramazan ay Allah Taalaň farz eden zady, maňa inanýan bolsaňyz ýerine ýetiriň diýip Allah Taalaň buýrugy bar içinde. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.